Bismillähi Rahman Rahym. Ruhy atamyz Hezreti Magtymguly Pyragynyň dürdäne şygyrlary. Kylgyl namazy. Adam ogly seniň ýüregiň dardyr. Aýlanyp dolanyp kylgyl namazy. Bu dünýä saýlanan bir gury hardyr, Aýlanyp dolanyp kylgyl namazy. Namazyň okagyn göýä pir kimin, Aýlanyp dolanşyň algyr şir kimin. Ýalançynyň maly öter sil kimin, Aýlanyp-dolanyp kylgyl namazy. Bu dünýäniň zowky iýmedir içme, Okygyn namazy bäş wagtdan geçme, Hem tamu bar durar, hem däni uçma, Aýlanyp-dolanyp kylgyl namazy. Bu ýere tohumy seperiň bilgin, Allaga ten berip biterin bilgin, Ýalançy bäş gündür, öterin bilgin, Aýlanyp-dolanyp kylgyl namazy. Magtymguly, senden jogap soralar, Munda berilenler onda alynar. Kyýamat magşar gün köpri salynar, Aýlanyp, dolanyp kylgyl namazy. Alnyňda nä günüňe şat bolar sen adamzat, Sansyz hatar ahu-zarlar alnyňda. Nijik takat kylar sen bir muşt toprak, Ýedi dowzah atly narlar alnyňda. Biwepada bäş gün bolan şadyňa, Aldanmagyn, ol gün düşer ýadyňa. Taňla, onda hiç kim ýetmez dadyňa, Gabyr, lahat diýen darlar alnyňda. Biler sen, biwepa, ygtybaryň ýok. Ýaman iş kylmakdan özge käriň ýok. Eý, bigaýrat, namysyň ýok, aryň ýok, Howp-u-hatar bişumarlar alnyňda. Zerre-zerre bir-bir sorsalar hasap, Rusyýa şermende berer sen jogap, Istär seni bermek üçin gyn azap, 100 000 sansyz hyrydarlar alnyňda. Eşit, bu dem eger bolsaň gaýratly, Halyň bolar günbe-günden haýhatly, Çykaýyn diýip oturypdyr haýbatly, Bugra kibi ulugmarlar alnyňda. Gapyl bolup, emri magrup etmeseň, Bilip durup, dogry ýola gitmeseň, Ahyrýet ýaragyn munda tutmasaň, Peýdasyz puşeýman zarlar alnyňda. Magtymguly, neçüýn gapyl ýörer sen, Biwaka dünýäde täki durar sen, Nije söwda bar başyňda biler sen, Syrat üzre intizarlar alnyňda. Mar çykar. Eý ýaranlar, ahyrzaman bolanda, bäş kişi diýip, Haryş atly mar çykar. Munda ýaman ýolda gezen gardaşlar, magşar güni anna ýeri dar çykar. Baldandyr, süýtdendir akan bulagy, Müminleriň byrag bolar ulagy, Ýajuj, Mäjuj ýere düşer gulagy, Dostum, beýle nyşanaly har çykar. Dünýä bilen dinlerini bozanlar, Gybat gözläp. ýalan güwä düzenler, Nämähreme nazar salyp gezenler, Munda gözli bolsa, onda kör çykar. Kapyrlaryň daşlar iner serinden, Al-Hatem çykmaz jennet töründen, Waý ummatym diýip turar ýerinden, Magşar güni Resul atly är çykar. Magtymguly, bu ýollardan çykmagyl, Düzülgen rabatdyr diniň ýykmagyl, Üzülmez töhmeti boýna dakmagyl, Haka dogry gelen belki şir çykar. Aglaşmak bardyr. Nadan köňlüm, bu ne şat olup gülmek. Taňla gün gam geler, aglaşmak bardyr. Akyl erseň, älem ehlin söýmegil, Bipaýandyr, aýra boluşmak bardyr. Dostlar, öser bir gün ajalyň ýeli, Hazan urup solar ömrüň ter güli. Aziz jana ölüm urar çeňňeli, Aýlanyp, aýlanyp ýazlyşmak bardyr. Ýer ýuwtar bir güni katdy dalyňy, Hakdan özge hiç kim bilmez halyňy. Ýelip-ýüwrüp ýygan dünýä malyňy Bir-bir hasap edip paýlaşmak bardyr. Baky ýurda iliň-günüň gondyrlar, Ýedi gadam urgandan soň galdyrlar. Rebbiň, Nebiň, diniň ýene kim diýrler, Takat edip jogap alyşmak bardyr. Men-menlikdir bar adamyň hyýaly, Taňla mälim bolar hemmäniň haly. Mizan terezige salyp agmaly, Haýran-şerren azm kylyşmak bardyr. Taňla gün kyýamat magşar gurular, Gul, hoja, pil peşe barabar bolar, Ynys-jynys, jan ähli hemme diriler, Şa alnynda hasap alyşmak bardyr. Dostlar, bardyr Syrat atlyk bir güzer, Müň ýyllyk ýol bolar, ýoly serbe-ser. Gyldan inçe, gylyçdan tiz keser, Müň ýyl inip, müň ýyl çykyşmak bardyr. Magtymguly, şol howplardan ötdüňmi, Iman tapyp, myradyňa ýetdiňmi? Ýa-ha jennet içre mekan tutduňmy, Ança titräp, haýran boluşmak bardyr. Ahyrzaman bolar. Eý ýaranlar, musulmanlar! Bir gün ahyrzaman bolar. Ölenden öň köp nyşanlar ýeriň ýüzünde kän bolar. Adalatsyz bolar hanlar, bihaýa bolar zenanlar, köp döküler nähak ganlar, iliň päli ýaman bolar. Pisat iş köp bolar, az bolmaz. Bu öý ol öýe saz bolmaz. Ýagmyrlar ýagar, ýaz bolmaz. Bir gün bady-hazan bolar. Hile eýlär, tapar ýollar, Süýthorlukdan ýygar mallar. Din ýoluny taşlap iller, Ne mekdep, ne azan galar. Namaz goýar, sözlär ýalan, Ata-enä asy bolan. Çakyr içip, zyna kylan, Azaby müň elwan bolar. Elin tut Taňry dostunyň, Asy bolma, sakla diniň, Enşalla Magtymgulynyň din ýoldaşy iman bolar. Bigüman ýandyr. Ertir okysaň namazy bamdat, Ruzu şep günäni bigüman ýandyr. Uçmaha ýüzlenseň ýollary abat, Köwserde tört aryk abyna gandyr. Peýşini okysaň, üzer sen parzy, Kabuldyr Alladan dilegen arzy. Behişdiň işigin açar tört parzy, Golun açyp, röwşen tagtyna mündir. Allany ýat edip tursaň säherde, Hak bilen arada galmagaý perde, Tört parzy okysaň namazy digerde, Alymlar namazyň hadysyn indir. Agşamy okanda şeýtanlar aglar, Göwsüne daş urup, synasyn daglar, Dowzahyň işigin üç parz baglar, Sabyr etseň, dowzahyň oduny söndür. Huftanda witr okyp ýatsaň serişde, Razy bolar senden kunut perişde. Eger berjaý etseň uşbu röwüşde, Haraýyňny paş edip, şeriňni söndür. Magtymguly, munda durmaz sen baky, Elmydam subhu şam ýat eýle Haky, Bäş wagt namazyňny sen ýagşy oky, Ataşy dowzahyň baryny söndür. Binamaz çirkin. Gulak sal, ýagşyrak diňle, Sözümni binamaz çirkin. Jähennem diýdiler aňla, Ýeriňni binamaz çirkin. Ýylanlar çyrpynyp haşlar, Melekler janyňa başlar, Içýanlar öwrülip dişlär, Teniňni binamaz çirkin. Ýüzüňni oda ýandyrlar, Içiňni zähre doldyrlar, Çekip 40 arçyn süýndürler, Diliňni binamaz çirkin. Puşeýmanlar kylyp anna, Aýagynda agyr künde, Garaldarlar seniň şonda Ýüzüňni binamaz çirkin. Serinden köp geçer küýler, Ýataryň ataşyn öýler, Tutarlar şatlaşyp möýler, Teniňni binamaz çirkin. Başyňny aşak asarlar, Iki goluňny keserler, Pyçaklar bile soýarlar Deriňi binamaz çirkin. Magtymguly düşer derde, Niçik ýatyp bolar görde, Görer sen, taňla magşarda, Görgüňni binamaz çirkin. Bu uraza. Kadyr Alla bize anaýet etmiş, Gabyr içinde bize bardyr bu uraza. Külli günälere kefaret etmiş, Syrat üzre medetkärdir bu uraza. Tut gulmuny sydk-yhlasyň bile, Dowzah içre külli azapdan ýuwla, Kabul etse zekat-salwatyň bile, Owwal kyn oýlarda ýardyr bu uraza. Hem hoşsurat ziba bolup törüňe. Perwa kylar mümin guluň görüne, Delalat eýleýip ahyr kärine, Aýş-eşret hem rahatdyr bu roza. Eger berseň roza pitre edasyn, Magşarda görer sen rahat saýasyn. Terk eýleseň, tutawurgul kazasyn, Behişt içre murgzardyr bu roza. Parz eýledi bize Kadyry Jepbar, Kim terk etse bolar bendu betkär, Ataşy dowzaha bolar giriftar, Efgaly huplara ýardyr bu roza. Adam ogly, gapyl olma tutawor, Toba eýläp, ýaman ýoldan gaýdawor, Tä ölinçäň Hak gullugyn edewor, Tutanlarga köp rahatdyr bu roza. Magtymguly, terk eýleme edasyn, Terk eýleseň, tutawurgun kazasyn, Magnysyna ýetip, bilseň mazasyn, Ajap pişe, ajap kärdir bu uraza. Ýoly ýagşydyr. Adam ogly dünýä maýyl bolar sen, Bilseň, ahyrýediň ýoly ýagşydyr. Akyl erseň, ahyr ýedi gam iýgil, Akmaga dünýäniň maly ýagşydyr. Amanat jan çyksa, aýrylar tenden, Pida bile dostluk ýetmez hiç kimden, Küfür, gybat, ýalgan sözläp adamdan, Adamlaryň dilsiz laly ýagşydyr. Eý, gapyl, habar al akly ýetenden, Munda goýman çykardylar Watandan, Diri men diýip gaflat içre ýatandan, Iman birle ýatan öli ýagşydyr. Mümin gullar dowam bolsa hakynda, Mahryfet saçylar sözler ýakynda, Lal bolmaklyk betkärleriň hakynda, Müminleriň şirin tili ýagşydyr. Her säherler turup, gözüň ýaş etgil, Küfür, tekepbirden köňlüň daş etgil, Şirin sözläp, mümin köňlün hoş etgil, Arynyň zährinden baly ýagşydyr. Içer bir gün. Munda men-men diýen adam möwt awgusyn içer bir gün. Ýetse döwran, tükense dem, ýer goýnuny guçar bir gün. Namys bilen hem aryny, söýgüli, näzli ýaryny, Ýyganlarynyň baryny toprak era saçar bir gün. Lybasyň eýläbän ýüpek, munça tekepbir ne gerek? Akyl, saňa gafga pelek, kepen donun biçer bir gün. Bul dünýä kime jawudan. Bakasyz aňlamu mekan. Bu saraýa düşen kerwen Bäş günden soň göçer bir gün. Bu lybasyňny soýarlar, Lahatda seni goýarlar. Üstüňde ýylan içýanlar her ýana ýol açar bir gün. Bir dem dynmaý ruzy-şebi, Bul işiň seniň ajaby, Gul magtym, ykbal köwkebi, Güman ýokdur, öçer bir gün. Binamaz. Rahman atly Rahmyndan umydy ýok binamaz. Kahhar atly gahryndan gorkunjy ýok binamaz. Dünýäsige daýanar, Bäş günüge ynanar, Özüni adam saýar, Akmak jahyl binamaz. Dünýä maly magbudyň, Nebsi howa mesjidiň, Bilmem, nedir maksudyň, Eý, bihabar, binamaz. Bismilla diýip ýerinden gopgul gadamy rast kyl, Bargyl rowan suw sary, teharet kyl, binamaz. Sežde sary gadam goý, ymamlarga baryp uý, Uçmah içinde bir öý ymarat kyl, binamaz. Hudaýyňny söýmediň, sowal emrin duýmadyň, Ahyrýet gamyn iýmediň, wa hasratlyk binamaz. Pygamberini söýmeý sen, Permanyga uýmaý sen, Käfirligiň goýmaý sen, Öltürgilik binamaz. Öleriňni bilmeý sen, Ýaragyňny kylmaý sen, Hakyň gözüne gelmeý sen, Batyl melgun binamaz. Binamazyny geltiriň, Tazyr birle het uruň, Hötjet kylsa öltüriň, Käfir durur binamaz. Mejlis sary geltirmäň, Gelse ýanynda durmaň, Eşekdir, ýüzün görmäň, Mekir durur binamaz. Hassa bolsa sormaňyz, Iman arza kylmaňyz, Eger ölse ýuwmaňyz, Murdar durur binamaz. Muhabbetler ýygylsa, Hak kelamyn ýetgirse, Magryfetni kem kylsa, Fajer durur binamaz. Haýwan öküz ýagşyrak, nejis doňuz ýagşyrak, belki koňuz ýagşyrak, ary olmaz binamaz. Müňkür, nekir girgende, Min Rebbiň diýip durganda, Gürz alyp urganda, ne kylgaý sen, binamaz? Weýl bolur ermiş. Kuranda habar berdi, biliň dostlar. Çilimkeşniň jaýy weýl bolur ermiş. Bu dünýäde adat etseler kim muny, Ölgenden soň jaýy weýl bolur ermiş. Bu sözlerge müňkür bolup, Bolur käfir. Kuran içre habar berdi Rebbim Kadyr. Min akülli duhane diýgen bardyr. Min şerbe zikrehi rawaýy diýer. Bu sözler ol süreýi duhandadyr, çilimkeşniň jaýy weýl bolar ermiş. Bu sözlerge müňkür bolar jahyl akmak, Ynanmasaň ol süreýi duhanga bak, Ne diýipdir ol sürede nadan akmak, Çilimkeşniň jaýy weýl bolar ermiş. Resul aýdy, Ymma dermes ol çilimkeş, Menem bizar, Huda bizar, biliň betkeş, Hudaga gul, Muhammetge ymma dermes, Çilimkeşniň jaýy weýl bolar ermiş. Duhankeşlik halal bilse özi käfir, Zeni talak halal fitwa bergen käfir, Bu sözler aýaty hadys içre wafyr, Çilimkeşniň jaýy weýl bolar ermiş. Resul aýdy, Alamaty ol kyýamat, Nas deý çilim adat etgeý barça ymmat, Barçalary mundaw günäh etgeý adat, Anyň üçin jaýy weýl bolar ermiş. Birew aýtsa, Nas deý çilim günähi ýok, Ymma dermes bu söz birlen bolmaz mahluk. Eý ýaranlar, andag keşden boluň yrak, Çilimkeşniň jaýy weýl bolar ermiş. Resul aýdy, Heder eýläň çilimkeşden, Ýakynlaşmaň, kesafatdyr biliň andan, Anyň üçin özi köýer hem köýdürer, Ýüzün görmäň, jaýy weýl bolar ermiş. Magtymguly, ýamandan gaç, gaç ýamandan, Anyň üçin zyýan ýeter ýamanlardan. Gör, goňşy hem bolagörmäň ýamanlarga, Ýamanlarnyň jaýy weýl bolar ermiş. Dini biläni. Bäş işi berjaý kyl, musulman bolsaň, Ýöri Muhammediň dini biläni. 124 müň pygamber ötdi, Her biri bir ymmat sany biläni. Ryzwanlar giderler gapy köşgüne, Gijeler ýagtylar göwher yşgyna. Aly Hatam başlar jennet işigine, Jomartlar geçerler nany biläni. Sap-sap gurup, hüýr gyzlardan gözledip, Saýlap alar her birinden hezil edip, Byrag atyn çar tarapa hyzladyp, Şehitler geçerler gany biläni. Roza hemdemindir, namazyň çyrag, Zekat hasabyňdyr, imanyň ýarag. Bu gün bir at berseň, magşar gün byrag, Çekerler gyzyldan zini biläni. Magtymguly mestan, yşyk jamyn içer, Kim ajal elinden gutular, gaçar, Syrat köprüsinden salamat geçer, Haka gulluk eden jany biläni. Öýler görer sen. Panydan bakyýa barmaly bolsaň, Tüýnüksiz, gapysyz öýler görer sen. Namaz kylmaý, bigam ýatmaly bolsaň, Tamu-dowzah atly jaýlar görer sen. Özüňe dost bilme pany dünýäni, Ýalançyda gazanmagyn günäni, Baş atyp, göz gypyp, etme zynany, Gabyr içinde çygyr waýlar görer sen. Namaz bile bäş işiňi jaý etgin, Toprak bile öz köňlüňi taý etgin, Muhammet zamundyr, şunda waý etgin, Aždarha mar atly möýler görer sen. Terk eýleme görgün bäş wagt namazyň, Gör içinde egsik bolmaz owazyň, Gyşyň eda bolup tükenmez ýazyň, Aby-Köwser atly suwlar görer sen. Ol iki çeşmiňi gözüňden akdyr. Ýoldaşyň imandyr, Ýaradan Hakdyr. Menziller yrakdyr, ýollar uzakdyr. Ýaşmaz günler, batmaz aýlar görer sen. Bir gün zaýa eýlär asman zemini, Derýalar gark eder suwda gämini. Iller, beýan etsek ýedi tamugyny, Içinde zekatsyz baýlar görer sen. Säher turup, tiliň senalar sana, Açlara nan berip, ýalaňaç dona, Rahym ýoldaş etse seni imana, Behişdiň içinde toýlar görer sen. Asly käri gazanyňda aşyňda, Perişdeler oýluşarlar daşynda, Hüýr gyzlar gelip durmuş gaşyňda, Lagly jöwahyrdan şaýlar görer sen. Bende Magtymguly çagyr Allany, Azazyl şeýtana berme pelläni, Nesip etse jennet içre hülläni, Münseň Byrak atly taýlar görer sen. Alajakdyr. Adam ogly bu dünýäge goýmaz seni alajakdyr. Halal, haram ýygan malyň soňra senden galajakdyr. Her çent ki ýaşasaň özüň, ýagşy-ýaman galar sözüň, humar gözüň, gül dek ýüzüň hazan urup solajakdyr. Tenden jyda olar ganyň, bikar galar istihanyň, şonça ýylky duran janyň aýrybaşga bolajakdyr. Ötdi ýazyň, geldi gyşyň, namaz-roza bolsun işiň, bu dünýäde soltan başyň ne söwdalar görejekdir. Bu dünýäge gelen janlar, Biri-birine myhmanlar, Hoja Seýit beg-u hanlar Ahyrsoň ölejekdir. Hyzmat kyl Kadyr Hudaýa, Ömrüňni ötürme zaýa, Işiksiz, tüýnüksiz jaýa Bir gün eltip salajakdyr. Berhem bolar galar jaýyň, Bozular köşk-u saraýyň, Ýaradan Kadyr Hudaýyň Tenha özi galajakdyr. Magtymguly asy guluň, Küfür sözden sakla tiliň, Kyýamatda dogry ýoluň Syrat köpri bolajakdyr. Gyzdyr bu dünýä. Nesihatym budur, beýan eýlesem. Jilweli päkize gyzdyr bu dünýä. Şikwesini aýdyp, aýan eýlesem, Äleme äşgäre sözdür bu dünýä. Deçjal hyruç edip çykar şikara, Namazhonlar tiz ýetişer didara, Binamaz ýüzüne çekiler gara, Otuzda, 45 de aldy bu dünýä. Nijeler gan ýyglap öter zulmatdan, Müwekgel perişde kakar syratdan, Hiç peýda tapylmaz pir-u ussatdan, Rastny, ýalganyňny bildi bu dünýä. Hudanyň erkesi hezreti Musa, Ot iýdi, suw içdi, golunda asa. Bibi Merýem ogly hezreti Isa, Şony 40 ýyl patyşa kyldy bu dünýä. Bu dünýäde bäş gün sag-u bar olsaň, Niýeti gysylgan, pygly dar olsaň, Ýoksuzlykdan kaşşak bolup zar olsaň, Mertni namarda zar kyldy bu dünýä. Birnijeler jepa birlen mähnetde, Birnijeler gaýgy bilen külpetde, Namazhonga 40 perişde hyzmatda, Aşratga sezewar etdi bu dünýä. Ol syratda ganatlaryň gaýrylar, Nijeler öte almaý. boýny burular, Munda ras ýörenler behişde girer, Bu köňülden gamny aldy bu dünýä. Nijeler ýyglap hem bagry gandyr, Öte almaý sargaryp duranlar kändir. Munda kylgan işiň bary pinhandyr, Pinhanyň äşgäre kyldy bu dünýä. Magtymguly, sözi tükenmez eda, Ajal ýakaň tutar şa bilen geda. 63-de ötdi pygamber Huda, Alaryny ogulsyz kyldy bu dünýä. Geldi ýaranlar. Zaman ahyr boldy, elheder eýläň, Resul sözi bir-bir geldi ýaranlar. Galmady adalat beg-u hanlarda, Ýurda zulum-sütem doldy ýaranlar. Alymlar ylmyna amal etmedi, Kuran okyp, magnysyna ýetmedi, Ile aýdyp, özi birin tutmady, Ilden pynhan günä kyldy ýaranlar. Kazylar hökmüni ryýa eýledi, Rüşwet alyp, ýüzün gara eýledi, Özüniň janyna bela eýledi, Görge ýylan içýan doldy ýaranlar. Birniçe gümrahlar iman atandy, Imanyny koý-guzyga satandy, Boýny ýogynlaryny mürit tutandy, Ýalan söz imanyn aldy ýaranlar. Birniçe käfirler terezi tartar, Nebsiniň yzyndan it kibi ýortar, Artyk eýläp, otga janlaryn atar, Weýil diýgen şahda galdy ýaranlar. Weýil diýen guduk dowzah astynda, Nagra tartar tereziban kastynda, Açylar işigi dowzah üstünde, Tereziban halyn bilýärenler. Biçäredir süýthor birniçe akmak, Ol iş bile bolar käpiri mutlak, Göründen ot çykar ne çakly ançak, Süýthor zamanasy geldi ýaranlar. Toba kyl, Pyragy, ahyrzamandyr. Bu işler her kimde bolsa ýamandyr. Imanly gul iki dünýä amandyr. Gül açylyp, çemen soldy ýaranlar. Höwesidir. Adam ogly pikiriň-zikriň ýalançynyň höwesidir. Häzir bu pikire gider sen, bir gün derde goýasydyr. Bir gün girer ýere başyň, unudar kowum-gardaşyň, namazyň, rozaň ýoldaşyň, Bir-de tiliň senasydyr. Aňdaşarlar sagda-solda, Şeýtan ýol keser bu ýolda, Erkli gorgan agyr dalla Şerigatyň galasydyr. Bu jahanyň sermaýasy, Ryzyk sebäbi Hak saýasy, Ýer diregi gök paýasy Derwüşleriň dogasydyr. Geçer ömür, öter bu dem. Ne ýörir sen gedem-gedem, Pili raýa salan adam Seni gurçuk iýesidir. Daglar bardyr, daşlar bardyr, Ýazlar bardyr, gyşlar bardyr, Ýaman ýowuz işler bardyr, Başa gelen duýasydyr. Magtymguly yşk meýdandyr, Bu meýdana giren jandyr. Janyň hem. tende myhmandyr, beren bir gün alasydyr. Begler. Mert bilen namardyň oýny deň gelmez. Namartlar söweşde zyýandyr begler. Namart goç ýigidiň gadyryny bilmez, Namardyň her işi weýrandyr begler. Kämil goç ýigitler hakyňy iýmez, Dünýä malyn berseň, namartlar doýmaz. Namart maslahada geňeşe uýmaz, Namardyň her işi aýandyr begler. Bir atada alty atanyň soýy bar, Bir nadanyň ýüz hyýallyk oýy bar. Goç ýigitler kanda barsa öýi bar, Namardyň öz öýi zyndandyr begler. Döwlet başa gelse dost-ýaryn görmez, Kaza gelse bagryn ýerden götermez, Hakdan diýip hergiz iman getirmez, Magtymguly şeýle zamandyr begler. Wepat bar. Sopylar, sapylar häzir boluňlar. Ajal bar-u, haýat bar-u, wepat bar. Ýaman işden hemme nasyr boluňlar, Sorag bar-u, sowal bar-u, haýhat bar. Müňkür, nekir dar gör içre gelerler. Taňry pygamberiň kim diýip sorarlar. Bilmezerseň çoh azaplar bererler. Gürzi bar-u, gahar bar-u, haýbat bar. Ol garaňky gör içinde ýatar sen, Biçäre sen, Hak buýrugyn tutar sen. Ysrafyl surunda ýerden çykar sen, Magşar bar-u, mizan bar-u, syrat bar. Anna mizan terezisin gurarlar, Agmallaryň oşol ýerde sorarlar. Asylary dowzah sary sürerler, Mälik bar-u, dowzah bar-u, hem ot bar. Magtymguly, ýaşyň eýlegil girýan, Ol gün haýbatydan kylgaý hak asan, Ölse ahyr demde hemrahy iman, Jennet bar-u, mähnet bar-u, nejat bar. Didar bar. Bende bolsaň, Hak emrin tut, tutmasaň, Jepbar bar. Rast ýörgen bendelerge ýagşylygu didar bar. Kim ýamanlyk eýlese, hem bilgujy gapbar bar, Gylyny 40 aýyrmaga müňkür, nekir taýar bar, Munda bir azar berseň, onda müňläp azar bar. Iki älemni ýaratgan Kadyr Gapbar Ahad, Bir adyňdyr Kulhuwalla biri Allahussamed. Tur säher, ýat et Hudany, irte turmak kyl adat. Asy ymmatlarga bergil, ýa Muhammet, sen medet. Ezraýyldyr, Jebraýyldyr, Jelladu Setdar bar. Bellisi, Deçjal çykar, budur kyýamatdan nyşan. Kimseler ýelli, ýügürdi kimniň boldy bagry gan. Ol Hudanyň emriden hem bihabar bendesi kän. Binamaznyň hemdemidir ol ýylan birle içýan. Uzak ýollar, beýik daglar, Anna suwsuz çöller bar. Ol pygamber ýedi dowzahdan atasyn almady. Patyşalarda. adyllyk, ýurtda rastlyk galmady. Namazhon alymny Alla dowzah içre salmady, binamaz bendeleri Ol jennet içre girmedi. Gyldan inçe, gylyçdan ýiti. Anna inçe ýollar bar. Nijeler oýda, pikirde, nijeler iman talap, nijeler dünýäsige magrurdyr akylsyz jelep. Binamazyny müň güzerlerden ötgürerler aýlap. Ol muwekgel külüni sowrarlar hem eýläp, Binamaz bendelerge anna zakgum suwlar bar. Binamazyň agzydan hem gan ile iriň akar, Hem ýylanlar haşlaşyp, gurtlar bile murlar çokar. Arkadan gelse müwekgel, jaýydyr dowzah sakar. Binamazlar çar tarapga delmuryp, her ýan bakar. Binamaz bendäge otdan lybas donlar bar. Binamaz çekgen azaba dag bile daşlar erir, Binamazlar suw dilese, suw ornuga zäher berir. Arkadan gelse müwekgel, dowzaha südüräp gelir. Binamaz, birozalarynyň haly anna biliner. Binamaz bendelerge anna iriň zäher bar. Gol-aýagyň baglaban buzdan saňa kepen biçer, Binamaz bendeleri anna baryp zäher içer. Kimse ger biperzent iýse, öldi onuň orny öçer. Müň azapdyr başlary-da nijeler her ýan geçer, Binamazy bendäge gazap bilen gahar bar. Ol Hudanyň gudratyn gör, ýedi dowzah bar imiş, Binamazlar dat eder, Alla Hudaýym bu ne iş? Namazhon bendelere miýesserdir sekiz behişt, Hüýr gulmanlar gaşyda aşydyr nurdan imiş, Namazhon bendelere sekiz behişt taýar bar. Sözlesem Magtymguly, sözüm ajaýyp dür bolar, Ol Huda emrinde çyn bende behiştde gül bolar, Rast ýörügen bendeler arş üstüde bilbil bolar, Binamaz pasyk Hudanyň aldynda müňkür bolar. Otly gürzi, otly kesew, Anna iki aýýar bar. Dag-u hasratdan nyşan. Tapdy şöhrat halk içinde, Bu jahalatdan nyşan. Galdy derwüşler tilinde Dag-u hasratdan nyşan. Galmady mazlumlara desti-nusratdan nyşan, Serbe-ser doldy jahana bu bet apatdan nyşan. Degdi älem ählige 100.000 hyjalatdan nyşan. Är bilerler kim-de bolsa ol şeraretden nyşan, Ýada salmaz haýyr işi tapgan zelaletden nyşan, Ne mürewwetden eser bar, ne adalatdan nyşan, Şek degildir, dostlarym, geldi kyýamatdan nyşan. Her kişi betgatga batyr, An ki är bildiler, Magşara müňkür bolup, ýok dünýäni bar bildiler, Şerg işin bet aňlaýyp, hup işini betkär bildiler, Rastlary haýyn bilip, haýynlary ýar bildiler, Tamyga kanyg diýip, Kanyglary zar bildiler. Kim şerigat ähli bolsa, hijw edip har bildiler. Müňküri mürşit bilip, ýalganny ykrar bildiler. Gümrahy takwa sanyp, takwany inkär bildiler. Şek degildir, dostlarym, geldi kyýamatdan nyşan. Hormat ähli boldy, ol kimniň golunda sazydyr, Kim kemal okysa, halk ýanyda har awazydyr. Wertleri derwüşleriň hylwatda halk enbazydyr. Ortada gyz-u juwan diýrsen ki toýdur, bazydyr. Syçraşar gyz-u gelin üstüňe göýä tazydyr, Hak işinden bihabar halk içre bagzy kazydyr, Tabygy janydyr anyň hakgan ki şeýtan özüdir, Tamugyň tykanjydyr, her kim bu işge razydyr, Şek degildir, dostlarym, Geldi kyýamatdan nyşan. Taňry, pygamber sözünden bihabardyr bu pirler. Pasykny kazy bilip, naýypny soltan diýrler. Her kişi owwal gelip görse, ki rişwet biýrler. Baglaýyp böhtan ile fakyr ähline tagsyrlar. Selle baglap başyna aç böri sopy pirler, Eýleýip halk üstüge köp hileýin tezwirler, Ger halal-u, ger haram tapsa, dykarlar, iýrler. Ruzy magşar Hak Resulga ne jowabyn biýrler, Şek degildir, dostlarym, Geldi kyýamatdan nyşan. Egse gör, Magtymguly, Söz birle derdiň her zaman, Ne üçin zalymga nobat berdi bu döwran, zaman? Anyň çün göz gören, eşdenden öte geçdi güman, Eýleýip bir-birine dagwaýy batylny heman. Bir şaýylyk mal üçin takyk berer elden iman. Özüni är saýynar kim artyk iş etse ýaman. Bu köňül ýüz şowk eder nähak üçin tökmäge gan. Güýji ýetse gürbäniň gaplaňa hiç bermez aman. Şek degildir dostlarym Geldi kyýamatdan nyşan. Ädejek sen. Adam ogly özüň bilmeý, Gedem-gedem ädejek sen. Eýäniň emrini kylmaý, Öz köňlüňi güýdejek sen. Istär sen, älemni gapsaň, Karun bolup genje depseň, Halal-haram her ne tapsaň, Gözüň ýumup ýuwdajak sen. Nadan olduň, bilgil bary, Unutdyň Perwerdigäri, Köňle gelen her ne käri, Sangy etmeý edejek sen. Aslyň nedir, etgil nazar, Tutan işiňden kyl heder, Ajal saňa etse güzer, Habaryň ber, nädejek sen? Dünýäni gyzgyn tutmagyl, Işiň gör, bikär ýatmagyl, Magtymguly, unutmagyl, Gidejek sen, gidejek sen. Dursa gerekdir. Gardaşlar, gün-günden beter bolupdyr, ýyl-ýyldan bitgatlar gelse gerekdir. Hamyr içen-u zyna kylan jahanda belli-meşhur bolup dursa gerekdir. Musulman gardaşlar, dönmäň bu ýoldan, Geçer siz syratdan, inçedir gyldan, Deçjal geler diýrler birniçe ýyldan. Äleme bir gowga salsa gerek. Gözi birdir, gara geýmiş kadyna, Garyp ýanar haramynyň oduna, Şam şerifu Ruma, Mekge-Medine Musulmanlar gaçyp dolsa gerekdir. Isa Mäti gelse adyldyr datdyr, Ýajuj, Mäjuj gelse zulum haýhatdyr, Gulagy ýer südürär bir ýowuz zatdyr, Kap dagyny deşip gelse gerekdir. Galam titrär ýetimleriň zaryndan, Joşgun geçer aşyklaryň serinden, Gök opurylyp, daglar sarsar ýerinden, Ysrapyl suruny çalsa gerekdir. Derýalar gurarlar, suwlar çekiler, Aý, Gün hem tutular, ýyldyz döküler. Beýik daglar erär, ýer-gök ýykylar, Ýalňyz Möwlam özi galsa gerekdir. Ajal gelse, bende hany-manyndan, El üzer il-günden, şirin janyndan, Allanyň emrinden, Hak permanyndan Ezraýyl öz janyn alsa gerekdir. Hakdan gaýry janly-jandar galynmaz, Ysrafyl jan tabşyr, sur hem çalynmaz. 40 gün ýagmyr ýagar, ýer-gök bilinmez, Ýaňydan gögerip galsa gerekdir. Bir byragy hülle bile bezärler, Altyn, kümüş, gyzyl, ýaşyl düzerler, Dört perişde dirilibän gezerler, Muhammet gabryna gelse gerekdir. Seda çykar perişdäniň perinden, Lepbeýk diýip turup geler ýerinden, Gabyr ýarylar, gum döküler serinden, Waý, ymmatym diýip galsa gerekdir. Köňül gaýga düşer magşar gamyndan, Kany ymmatym diýip sorar eminden, Başyn seždä goýar, galmaz zeminden, Gal diýip Hakdan ylham bolsa gerekdir. Ysrafyl suruny alar goluna, Gözün diker Kadyr Hakyň ýoluna, Çygyr seda çeker sagy-soluna, Jümle jandar jana gelse gerekdir. Asgyryşyp-asgyryşyp görden çykarlar, Turarlar, asmana gözün dikerler, Boýurganyşyp degre-daşa bakarlar, 40 gün haýran bolup dursa gerekdir. Görerler, gurt-guşlar gaçmaz ýanyndan, Derýalar gyzdyryp gelmiş şanyndan, Her kimse öz söwdüginiň ýanyndan bile hemdem bolup gopsa gerekdir. Zabanyýa melekler gürzini tutmuş, Terezi gurulmuş, Gün nury gitmiş. At beren Byrag müner, don yhsan etmiş, Don hülle bolup gelse gerekdir. Beýik diwan gurlar, bir iş düzüler, Gün ýüz çöwrüler, älem gyzylar. Beýniň jygyr-jygyr gaýnap syzylar, Beren nanyň saýa bolsa gerekdir. Fyrgun, Haman, Şetdat, nije kapyrlar, Ölüpdik diýip, haýran bolup durarlar. Bizi kim direltdi diýip sorarlar, mümin gullar jogap berse gerekdir. Şatlyklary gaýgy bilen dep bolar, ot çakylar, gowgalar köp bolar, ahyrýetde 120 sap bolar, onki guruh edip sürse gerekdir. Bir guruhy hynzyr bolup gezerler. Bir guruhy maýmyn bolup azarlar, Bir guruhy kör, ker bolup gezerler, Etmişi alnyna gelse gerekdir. Kimsäniň teninde ot-ýalyn oýnar, Kimsäniň agzynda gan-iriň gaýnar, Emelsiz mollalar dillerin çeýnär, Ony Rebbim şeýle kylsa gerekdir. Kimse ot tammanly jöwrener öter, Kimsi mes bolup ýykylar ýatar, Kimsäniň aýagy alnynda biter, Başy bilen ýüwrüp gelse gerek. On gat gyzgyn düşek düşer ornuna, Nowhageriň başy düşer burnuna, Dili süýner, düşer, ýeter garnyna, Emeline çolaşyp galsa gerek. Mümin perman bolar, kapyr iç egser. Ner bugra bilekli ýylanlar towsar, Halaýyk aglaşar, perman-da ýekser, Muhammet tuguny gursa gerekdir. Gorky düşer pygamberler janyna, Ogul gelmez atasynyň ýanyna, Muhammet başlaýyp mizan düýbüne Ýaşyl alam gurup dursa gerekdir. Gujaklar, Oglum diýip, Adam pygamber, Ybrahym Halyl diýr, eý ýa Birubar. Musa, Isa aýdar, Ýaradan Jepbar. Her kim özün diläp alsa gerekdir. Nije pygamberler dogasy makbul, Ne sagyny tanyr, ne soluny ol. Ýaşyn saçyp aglar Muhammet Resul, Waý ymmatym diýip dursa gerekdir. Halaýyklar sylmaz gözde ýaşyny, Tanyşar, soraşmaz kowum-hyşyny, Meýdanda gurlan mizan başyny Ysrabyl tutuban dursa gerekdir. Kapyry bezärler ataş donuna, Sürerler, elterler dowzah ýanyna, Palanly gatyr dek bolup şanyna Bugra boýun möýler soksa gerekdir. Haraý diýr, ýetişmez kimse haraýy, Eşek dek aňňyryp doldyr saraýy, Iýmişi zäherdir, içgisi awy, Ebedi zyndanda galsa gerekdir. Imdi geldik, mümin gullar nädermiş, Kaýsy işe, kaýsy ýola gidermiş, Muhammet hatyryna ýalkaw edermiş, Bilmeýenler muny bilse gerekdir. Mümin gullar geçip giderler ýol dek, Kimi ýyldyrym dek, kimisi ýel dek, Kimi ýüwrük at dek, kimisi sil dek, Kimi uçar guş dek geçse gerekdir. 3000 ýyllyk ýoldur, müňi çykyşdan, Bir müňi hinwardyr, müňi inişden, Garadyr gijeden, ýiti gylyçdan, Kim gije-gündizde geçse gerekdir. Kim on günde geçer, kimi bir aýda, Kimi gulan ýaňly gyçgyr saraýda, Kim bir ýylda geçer, kimi 40 aýda, Soňy 5000 ýylda ötse gerekdir. Munça müň ýyl ganlar ýyglap geçensoň, Syrat köprüsinden aňry geçensoň, Köwser sakasyndan şerap içensoň, Ýigit goja bir ýaşa gelse gerekdir. Ýigitler ýaşyl täç goýar başynda, Ýusup jemalynda, Isa ýaşynda, Dawudyň ornunda 30 bäşinde Her kim öz söwdügin alsa gerekdir. 70 hülle geýip tagta gonarlar. Zeberjet uýanly byrag münerler. Iýerler, içerler, seýran kylarlar, Ölmez-ýitmez jawydan galsa gerekdir. 70 hüýr gyz düşek düşär astyna, 70 hüýr gol gowşyr durar kastyna, Tub agaç saýa salar üstüne, Hakyň jemalyny görse gerekdir. Dünýä, bu dünýä diýr ýatan serhoşlar, Ynanmaýan kapyr bolar gardaşlar, Magtymguly aýdar, geler bu işler, Kyýamat gün gullar görse gerekdir. Mähriban adamlar! Siz beýik akyldar şahyrymyz, ruhy atamyz Magtymguly Pyragynyň dürdäne setirlerini diňlediňiz. Goşgulary okan Agamyrat Akmämmedow.